Salam hormatly ildeşler, şu gün 2024-nji ýylyň ikinji noýabry, hepdäniň hem şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şu günki temamyzyň ady iki ganhoryň bir ykbaly, ýagny Gurbanguly we Saddam Hüseýniň Şu günki temamyzyň ady iki ganhoryň bir ykbaly, ýagny Muhammet aga, sizde sesiňiz gaýtalanýar. Gaýtalanmy? Ýagny Gurbanguly Berdimuhamedow Saddam Hüseýniň ykbalyny gaýtalanýar. Ine, şu tema boýunça biz şu gün gepleşik geçireris. Meniň bilen şu gün gepleşigi Muhammet aga geçirýär. Muhammet Düýeji, Koordinasion sentriň ýolbaşçysy. Muhammet aga, hoş geldiňiz. Salam watandaşlar, hoş gördük. Salam Myrat aga. Muhammet aga, ine gepleşigimizi başlamakak bir sany wideo bar, şony görsek nähili pikir edýäňiz? Şu wideony men bir bir minut. Ine şu şu ýa bir waka boldy Türkmenistanda üns beriň hormatly watandaşlar. Ine Muhammet aga, şul wideo bize ne bir minut. Şu wideo bize nämäni görkezýär da? Şuny bir kommentariý berseňiz. Kyn görmän. Birinjiden örän gynançly zat şu. Bir türkmen maşgala bir kolbasa zar bolup, şony çagalaryny äkitjek bolup, şony ogurlamaga mejbur bolýar. Şu Türkmenistanyň şu günki gün ýagdaýy şu. Watandaşlar, serediň, eger öz ykbalyňyza özüňiz eýe çykmasaňyz, bir toparly aý meň günüm gowy bu gün palan näli-de ahyrda şoňa barýar. Şu derejä barýar biziň ýurdumyz. Ýene-de näçe sany wideo bar Myrat aga men gördüm. Bolar ýanak däl-de ýagdaýlary. Ýag meselesi, çagasy bilen aglap otyr diýýär, maňa-da ýag bersene, magazinçi gygyryp aýtýar, Ow, men öz çagamam ýetik, menem alybilemok şuny diýip. Şu derejä ähä Türkmenistany ýetirdiler. Men başga hiç hili komment berip biljek däl. Şol aýalyň bolup durşy, şo pahyr diňe şu garny aç, näme etjegini bilmän, alaçsyz şo zat etýär. Ähä Amerikada, Kanadada hiç kim Iýmit iýmek üçin şoň aladasy ýok. Kolbasa ogurlamaga hiç nemesi ýok. Daže ştada Kaliforniýada bir kanun bar Myrat aga. 1000 dollara çenli ogurlyk eden adamlara jenaýat iş galdyrylanok. Sen göz öňüne getirýäň, 1000 dollarlyga çenli sen ogurlasaň, hiç polisiýa hiç işi ýok seň. Hemme kişä azyk üpjünçiligi bar. Azyk howpsuzlygy bar. Ähä biziň ugur almaly ýerimiz. Biziň ýurdumyz hem nefte, gaza baý zat. Indi biziň halkymyz bir kolbasa zar bolup şony ogurlamaly bolýar. Dogry. Gaty dogry belläp geçdiňiz Muhammet aga. Men ýaňyja Floki diýen bakyny aýyrdym efirden sebäbi ol biziň Bize gelen çeşmelere görä ol kontrrazwedkada işleýän MHM-şnik. Biz biz nemäni dowam edeli gepleşigi. Dogrudanam siz dogry belläp geçdiňiz, ine men security-de işleýän. 200 ýewra çenli eger-de birini tutsagam, ýaňky magaziniň ogurlygy ýa ýene bir zat, biz ony goýbermeli. Ýaňky oňa hiç zadam edilmeýär. Bolmaýar, o tutma bolmaýar. Ýaňky notasiýa neme edýäň, moralyny okaýaň, moral taýdan beýtmeli, eýtmeli diýip goýbermeli. 200-den geçse ýa häzir üýtgedi 300-den geçse, onda biz žandarm polisiýany çagyryp bilýäris. Oňa çenli biz ünsem bermeli däl, ýagny. Beýtme, gaýdyp eýtme zat diýip aýdylýar. Sebäbi ol bir ummasyz zat däl. Ýöne Türkmenistan üçin ol bir 300 ýewro iki aýyň aýlygy bolýar. Ine şul ýaňky mysal nämäni göterýär, görkezýär? Eýýäm adamlar, halk öňem aýdýardyk biz, daşarda nahar bişirseň, öýe ýaňky iýip çykynçaň gazanyň bilen alyp gidýärler. Öň-ä pul ogurlanýardy. Ýaňky gymmat zatlar ogurlanýardy. Naharlar ogurlanýar, indi produktlar ogurlanýar. Öňem produktlar ogurlanýardy. Dogrudyr, ýöne häzir has-da bular öz iýjek produktlaryny ogurlaýar, özüne. Ýaňky mesirgäp ýa bular ogry däl. Aslynda ogry däl. Aslynda işlemeli adamlar iş bolmansoň, maşgalasyny ekläp bilmänsoň, sosial problemalar ummasyz bolansoň, ony hiç kim çözmänsoň, Gurbanguly Serdar Berdimuhamedow problemalary MHM-ni bökdürip, MHM bilen Türkmenistany dolandyrjak bolýar, o problema çözülenok, diňe üsti ýapylýar, ýagny hiç kim eşitmesin, bilmesin ýaly, ýöne problema durandyr. Ýaňky hiç zat üýtgänokdyr. Ine şu günde galyp dur. Ine biz şonuň bir mysalyny görkezdik. Ýene bir wideo görkezeýin Muhammet aga rugsat berseň. Aha. A bazara geldik-ä ýag alar diýip. Öňümde bir gelje dur, üç sanyja hem çagasy bar-a. Bize dört ýag beräýiň-ä, üç çagamam bar diýýär. Bir çagasynyň-da boýum ýetenak, şeýdip seretjek bolýar. Munda ol oglan aýtýar, Gelje diýýär, biziň öýümizdäkini ýygnap getirseň, onda üç korobkam tutmaly bolýar, çagalaryňa bir ýag diýýär. Şeýdip o görgüli zordan iki sanyja ýag alypdyr-da, nähili boldy-ow-a? Ine, Muhammet aga üns berseň. A bazara geldik-ä ýag alar diýip. Üns berseň Muhammet aga şu ýerde ýagyň gürrüňi edilýär. Özem nähili ýagyň? Pagta ýag. Ony hiç Ýewropa döwleti ýa Amerika döwleti hiç wagt ulanmaýar. Ol bir zeher. Ony ulanar ýaly däl. Ylaýta-da Türkmenistanyň pagta ýagy. Men ýadymda biz Türkmenistanda ýaşaýarkak ejemiz nahar edýärdi. Özümizem edýärdik şonda. Ony ýaňky palow bişireňde-de gap-gara bolýar. Palow gara bolýar. Ak tüwi gara bolýardy. Ýaňky reňki üýtgärdi-de. Gap-gara däl-de, reňki üýtgärdi. Şol ýaly hapa. Ol öňki Sowet Soýuzyndan galan tehnologiýa, ony üýtgetmeli, bir topar täze fabrikler gurmaly, pagta çigidinden gowy ýaglar eder ýaly. Ol ýaly inwestisiýa kim etsin, sebäbi şu günki günde biz Gurbangulyň metjidini, ýagny öljek bolan bolýan ýagny metjidini 450 million dollara gurmaly. Oňa o halkyň sosial problemalaryna wagt ýok. Biz 33 ýylda Ýene-de şo pagta ýagyň yzyna yrgaýas. Üns beriň. 33 ýylda Türkmenistan üýtgedi, Arkadagymyza şöhrat, Serdarly Arkadagly Alabaýa şöhrat, Alabaýly Arkadagmy, Alabaýly Serdarmy, şöhrat zat diýip ýörüs. Ýöne hakykatdanam biziň durmuşymyz diňe kynlaşýar. Ýagny Türkmenistan ösenok-da, Türkmenistanyň içindäki iki sany atalygy ösýär we onuň dogan-garyndaşlary. Galan ýanyndaky kiçjik mafiýa ösýär. Başga adam ösenok-a, halk gün-günden kynlaşýar. Islendik türkmen ýurduny terk edip daşary ýurda gitmäni arzuw edýärler. Arzuw hökmünde. Wizalar hemme ýerde gidip bolanok. Wiza alyp bir ýere gidäýsem, garyndaşymy çykaraýsam ondan armanym ýok diýip, ýa mundan beter armanym ýok diýip aýdýarlar. Muňa näme diýjek Muhammet aga? Men walla aýtmaga sözüm ýok Myrat aga. Ýagny sen hemmesini aýtdyň. Ýöne bir begendirýän zat şu zada näme, biziň halkymyz indi aýaga galdy. Indi çala problema bolsa eýýäm telefon alýar-da gygyryp otyrlar. Şu gowy zat. Ýöne bu haramzadalar gelip ýurdy şu derejä, baý ýurdy şu derejä ýetiren bir gynanç zat. Muňa-da özümiz günäkär, watandaşlar. Biz bitapawut bolmaýlyk. Eger bitapawutly hemişe-de şu uruşlarda-da bitapawut bolýanlar köp gyrylýar, ta urşup durandan. Şol üçin bu biziň ýurdumyz, biziň ýurdumyzy talaýarlar. Bir kiçi maşgala özem, bir haramzada tohum hiç zady ýaramaz çöp başyla. Şularda aýyrmak absolýutny kynçylygy ýok Myrat aga, absolýutny. Şulaň hiç hili etmişlerini öz eden etmişlerine hiç hili obýasneniýe ýok. Halky betbagt etdiler. Şuňa näme üçin bitapawut bolmaly biz? Näme üçin? Diňe bir suratda binamys bolsak, biwejdan bolsak, öz çagalarymyzyň öz ykbalymyza biperwaý bolsak. Ähä şolam şu zatlara ýetirýär. Ähä şu şu zat görüp oturan zat. Şol bitapawut bolýanda-da kösenýär. Biziň aktiwistlerimiz gyryp bilenaklar ola gyrylýar. Ola türmä düşýär, türmede urulýar, ölýärler, sesini çykarmaly beter ölýär. Şonuň üçin watandaşlar bitapawut bolmaýly. Şu ýurt biziňki, şuňa eýe çykaýly. Dogry diýýäň Muhammet aga, men ýene biziň watandaşlarymyň ünsüni çekýän, şu biziň görkezen wideolarymyz, ýagny iki sany wideo, dünýäde ýeke-täk ýuridik taýdan garaşsyz bolan, dünýäde soňky 33 ýylda diňe ösüp gelýän Türkmenistan döwleti. Şu dünýäde, ýagny Türkmenistan döwletinde, şu dünýäniň Türkmenistan döwletinde Iki gezek gahryman bolan milli liderem bar. Bir gezek gahryman bolan onuň oglam bar. Bular ýöne ösüp gidip otyr, ýöne hakykatdan halkyň ýagdaýy erbet. Şu halk gahrymansyz, milli lidersiz, prezidentsiz, bir döwletsiz halkyň adamlaryna meňzeýär. Hakykatdanam. Hany muň milli lideri? Hany muň Arkadagly Serdarymy, Serdarly Arkadagmy, Alabaýly Serdarmy? Hany muň prezidenti? Hany şu döwletde şu ýaňky görkezen adamlaryň döwletindäki hökümet? Hany? Häzir ine biz görkezdik MHM-ler şu wideolary ýaňky ýutubdan o ýerden bu ýerden aýyrmak üçin žalba ýazarlar aýyrarlar. Şoň bilenem problema çözüldi diýip pikir edýärler. Ine şu ýaly ýaňky Ukypsyz hökümet, mafiýa hökümeti şul ýaly işleýär. Hormatly watandaşlar biz häzir indiki temamyza geçeli, hakyky esasy temamyza geçeli. Ýaňky Gurbanguly Berdimuhamedow Saddam Huseýniň ykbalyny gaýtalaýar. Ine şu tema gowy üns berip serediňde Saddam Huseýniň we Gurbangulyň ykbalyna meňzeş epizodlary, meňzeş hadysalary özüňiz şu kommentariýaň ýagny şu wideoň aşagynda kommentariý hökmünde ýazyň. Men Muhammet aga rugsat berseň bir kiçijik wideo görkezeýin. Aha. Ine Maksim Kats men şuňa haýyş etdim bir gezek bir diktatorlar diktatoryň ýaňky bir diktatora görkezdi. Men haýyş etdim sen kyn görmän diktatory analiz edip ýaňky ýutuba goý. Sebäbi biziň hemme postsowet döwletlerimize mysal bolýar. Biz şony materialy ulanyp biz halkymyza düşüneris diýip Aýdypdym bir iki aramyzdaky gepleşikde şonda ine şuň komandasy TM-iň arkasynda ýaňky ýazyjylar bar, politikler bar, analitikler bar, ekspertler bar. Şular topar bolup işleýär. Şonsy gowy sebäbi şular internetden gazanýar, topar bolup işleýär we ine şul material etdiler biz şony size görkezeli Maksim Kasyň rugsady bilen. Яма в земле, покрытая листьями и песком. Вот последнее прибежище Саддама Хусейна. Men size terjime edeýin diýen zatlaryny. Çukur gazylan bir ýeriň aşagyndaky çukurda iň soňky Saddam Huseýniň ýaňky ýaşan ýeri diýip görkezýärler. Отсюда диктатора вытащили американские военные после его свержения в декабре 2003 года. 2003-nji ýylda Amerikan goşunlary diktator ýaňky Saddam Huseýni aýransoň şu çukurdan çykaryp tussag etdiler. Участник операции рассказывает. Они окружили то место, на которое указал информатор, бросили в яму светошумовую гранату и услышали, как кто-то говорит по-арабски. Ýaňky amerikan goşunynyň wekilleri informasiýa görä şu çukury tapyp, şoňa ýaňky swetoşumnyý granata diýýär, ýagtylyk berýän granatany zyňypdyrlar. Onsoň aňyrdan ses gelipdir. Наружу высунулись две руки. Потом показалась копна волос. Brian, what did, what did the individual say? What did Saddam Hussein say when he uh, surrendered? Um, sir, he said that uh, I'm. Uh, Just Speak up. He said that I'm Saddam Hussein. Um, I am the president of Iraq, and I'm willing to negotiate. And then the response from uh, U.S. soldiers was uh, President Bush sends his regards. Ýaňky amerikan sallady şeý diýýär, Biz çukurdan iki el göründi, bir adam gygyrdy, men Saddam Huseýn, Yrak döwletiniň prezidenti diýip. Onda biz ony çykardyk, menem oňa aýtdym, saňa Amerikanyň prezidenti Buş salam aýdýar diýip, ony arest etdik diýýär. To byl grýaznyý, izmoždennýy, obrosşiý borodoý starik. Он перешел на английский и сказал, что он президент Ирака и готов к переговорам. Но к тому моменту американская армия уже давно захватила Ирак. У Саддама был пистолет «Глок-18», и другой член отряда влепил Саддаму пощечину и отобрал оружие. Ýaňky Saddamyň elinde Glock diýip bir pistoletdir bar, bärde Ýewropada köp şu pistoletler. Glock 18 pistoleti. Şony elinden alyp bir şarpyk beripdir bir sallagyň biri. Видео падающих по всей стране статуй Саддама увидел весь мир. Каждый, кто смотрел в нулевые телевизор, знает, кто такой был Саддам Хусейн. То был иракский диктатор, решавший политические проблемы внутренними репрессиями. Да, когда-то он вытащил Ирак из нищеты, но за 24 года правления довел страну до нищеты еще больше. Сегодня поговорим о Саддаме Хусейне. Каким он был, как получил власть и как этой властью распорядился. Muhammet aga, ine reklama gidinçä biz bara şuny obsuzdat edeli-la. Ine 24 ýylda Saddam Huseýn bir döwledi açlykdan çykaryp, ýene şo açlyga salýar. Üns beriň, 24 ýylda. Ýagny halky ösdürýär we ýene-de şol halky agyr ýagdaýa salýar. Ýagny, 24 ýyl, 2003-nji, 2003-nji ýylyň 24 ýyl yzyna seretseň, şol amerikan, angliýa, fransiýa, beýleki döwletleriň biznesmenlerinden ýaňky ýerli gaz, nebit ýaňky oçaglary alyp, ony nasionalizasiýa edip, halka şondan diwidend geler ýaly, halka şondan peýda geler ýaly bir topar uniwersitetler, okuw jaýlary gurup, halky ösdürip başlady. Ýöne 24 ýylyň içinde ýuwaş-ýuwadan şol adamdan terroriste, ekstremiste, adam öldürýän ganhora geçip, öz oppozision ýaňky garşydaşlaryny ýok edip, döwledi, ýaňky ýurdy, halky ýene açlyga getirdi. Ine, şu barada biz şu gün gürrüň berjek. Sizem birki söz aýtsaňyz Saddam Hüseýin barada, onsoň men yzyny dowam ederin. Ha. Gözle, men birinjiden-ä bu haramzadany Berdimuhametler o bilen deňejekkä, Saddam Hüseýiniň dyrnagyna-da degenak bular. Sebäbi Saddam Hüseýin bir adam ki, bir zat edibilen, akyly bar, prinsibi bar. Ol halkyň içinden çykan. A bu bolsa adam öldürip gelen, el ogşap, ýanyna baryp, patgalymçylyk edip, ogurlyk edip, halkynyň garşysyna jenaýat edip, on müňlerçe medisinada işleýän adamlary işden boşadyp, onsoňam öz hazaýyny öldürip hökümete gelen adam. Hiç akylam ýok. Şonuň üçin bi sowsem başgaça. Ýöne ikisiniň ykbaly şo boljagyna, oňa hiç gep gürrüň ýok. Berdimuhamedi mundan hem beter eder han. Sebäbi Saddam Husseýne hi bolmany bir topar adam hormat goýýar. Ýöne bu haramzada hiç kim, hatda şuň ogly şuň ýüzüne tüýkürmese, meň ýüzüme tüýkürändi. Sebäbi muň eden jenaýaty o çagalarynyň geljeginden galdyran, eýýäm olardan mahrum eden. Şu günki gün begenip oturmasynla ola men prezident otynçda diýip. Ýok. Bula ölüp gider. Muny ýöne öldürme, ölmäkä alar. Ýöne ölenden soňam hemme belalar bulaň başyna galar. Şol üçin eger Serdarda çala akyl bolsa öz kakasyndan özi dynmaly. Ta öz geljegini üpjün eder ýaly. Dogry. Biz indi ýaňky materialy yzyny seredeliň, hormatly watandaşlar. В 1980 году иракцам было за что любить Саддам. За каких-то 7 лет он сделал Ирак одним из самых развитых государств арабского мира. Причиной бурного расцвета стала национализация нефтяной отрасли при прямой поддержке СССР. До этого все деньги от нефтяного экспорта в стране уходили иностранным концессиям США, Франции и Англии. Эти страны вывозили нефть из Ирака за бесценок. Нефть – это дар Аллаха арабской нации. Он призван покончить с веками бедности, отсталости и рабства. Мы поднимем уровень жизни, преобразуем нашу жизнь полностью. Мы пробудимся. чтобы противостоять всем угрозам извне. Gaty gowy sözler aýdýar. Gaty gowy ýaňky diskur. Halk galdyrmak üçin, halka kömek etmek üçin. Ýöne yzy näme bilen gutarýar serediň özüňiz. Нефтяные доходы хлынули в казну бедной аграрной страны. Эти деньги Саддам Хусейн направил на строительство в городах водопровода и канализации, на сооружение новых автомобильных дорог и электростанций. Саддам реформирует экономику и социальную сферу, механизирует сельское хозяйство, создает систему всеобщего и бесплатного светского образования, строит школы и университеты. Пытается бороться с безграмотностью, в том числе с женской. При Саддаме в те годы женщины могли учиться не только в школах, но и в вузах, заниматься научной работой, выбирать любую профессию. В Ираке появляются больницы и поликлиники с новейшим оборудованием. К началу 80-х уровень жизни в Ираке становится одним из самых высоких на Ближнем Востоке. Многие политики во всем мире считают Саддама гением, творцом экономического чуда. Еще в детстве Саддаму внушили, он должен стать национальным героем. Сделал это его дядя Хайраллах Ine şular ýaly ýaňky Muhammet aga şuny kommentariýa berseň ýaňky ýaňky görkezilen zatlar bir kommentariýa berseň öň ine ýaňky Yragyň nebti gazy başga nämä gidýärdi ýaňky Amerikan Angliýaň Fransiýaň kompaniýalaryna ondan öňki oturan ýerli tebigy baýlyklary şu kompaniýalara berip, olara ýaňky döwlede umytly däl bolan, döwlede awantaž bolmadyk kontraktlary gol çekip, ýurdy azajyk pesleşdirdi. Ine, Saddam Huseýn gelip, dogry lozunglary aýdyp, dogry pikirleri aýdyp, şol kompaniýalaryň elinden hemme zatlary alyp, halka öwürdi. Ýagny gelýän tebigy baýlykdan pullary. Birden şol döwlet ösüp başlady, hemme zat gowy bolup başlady. Şoň uly perspektiwasy bardy welin, ýene-de ýaňky diktator tarapa geçip gitdi. Şuňa siz bir kommentariý berseňiz Muhammet aga, menem soň yzyna götereýin. Wende şu Saddam Huseýniň gelen döwürlerinde şu arap nasionalizm, ýagny nasionalizasiýa Arap döwletleri, nezawismi döwletleri gurmak bir uly herekete öwrüldi. Bütin arap döwletlerinde. Şo şo döwürlerde Siriýada-da şon ýaly hereketler başlandy. Iranda-da neme hemme şo şo regionda hemme ýurtlarda bardy. Nasionalizasiýa neftleri Amerika neme anglis angliskiý köplenç kompaniýalaryň elinden alyp özleri millileşdirmeli, döwlet eýeçiligine geçirmeli. O şol zat neme bilen hem Saddam Hüseýin şol lozunglar bilen hem geldi. Şol üçin men aýtýan Saddam Hüseýiniň bir topar istoriýasy bar. Hatda Saddam Hüseýin aýagyndan okam degýär, gaçybam gitýär. Bir topar öz nemesi bar, göreşdi şol ugurda. Ýagny öz ýurdunda bir zat etjek bolup. Ýöne niýetiň gowy bolsa-da bir zat bar, şu wagt hemme şu rewolýusiýa bolan döwletlerde-de Kubadan tut ta Sowet Soýuzyna çenli, Oktýabrskiý rewolýusiýa. Niýetiň gowy bolanlygy bir ýurdy rewolýusiýa edip, üýtgeşdirip, soň bagta getirmeklik şol pod wopros. Şony hiç haýsy edibilmedi. Näme üçin hiç haýsy edibilmedi? Diňe bir faktorda. Wlasta gelen toparlar ýa partiýalar, adamlar wlastdan gidesi gelmedi. Dürli ýollar bilen şoňa garşy bolýan adamlary aýyrmagyň ugruna düşdüler. Olar antirewolýusion, ýene bir zat, eýle, Zapada hyzmat etýär, falan etýär diýip, ýurduň içinde kim sesini çykarsa şolary ýatyryp başladylar. Onsoň haçanam bir hökümet hemme öz garşydaşlaryny aýyrandan soň, onsoň absolýutno wlast bir partiýaň ýa bir adamyň eline geçýär. Onsoň bir prosesde bu adamyň ýanynda bir topar podhalim adamlar, şoňa ýaranjak bolýan adamlar töweregini alýar. Ýurduň içinde metbugat azatlygy bolmadygy üçin hem ýurduň içindäki bar problemalar ýokardaky adamlara ýetmeýär. Olar realnostdan daşlaşýarlar. Näçe realnostdan daşlaşsalar, şonça uprawleniýe öňki ýaly bolmaýar. Halk öz islegini aýdybilenak, öz islän zadyny edibilenak, ýokardakilerde halkyň betbagtçylygyndan habary bolmaýar. Şu gapma-garşylygam ahyrda diktatorlaryň berkemegine, iň soňunda-da katastrofiski pajygaly gutarmagyna getirýär. Şo sebäplen islendik bir hereket ýurdy bagta getirjek bolsa näme, birinjiden öz garşydaşlaryňa hormat goýmaly bolar. Garşydaşlaryňy aýyrjak bolmaly däl. Garşydaşlaryňa mümkinçilik bermeli aýtmaga. Metbugat azatlygy doly şu öz gözüň ýaly şondan goramaly. Eger şony etmeseň, ýurtda onsoň betbagtçylyga getirýär. Metbugat azatçylygyny doly üpjün etmeli. Azat saýlawlary doly üpjün etmeli. Ýurduň içinde bar meseläni çözmek üçin nezawismiý sudýalar, sudebnyý sistemalar bolmaly. Eger şolar bolmasa, halkyň içinde gapma-garşylyk köpelip, onsoň ahyrda katastrofa getirýär. Dogry. Muhammet agam, geliň yzyna seredeliň, ýaňky dogry belläp geçdiňiz. Birinji ol halka kömek edip halk galdyryp başlaýar. Halky ösdürip başlaýar. Iç döwlediň içindäki gulluk sistemany berkidýär. Graždan ýaňky graždan institutlary berkidýär. Ýaňky jemgyýeti ösdürip başlaýar. Aýal maşgala haklar berýär, institutda okuwda okamaga rugsat berilýär. Bir topar rewolýusion zatlar edýär şo ýerde. Ösüp başlaýar döwlet, dem alyp başlaýar, janlaşyp başlaýar. Halk, döwlet, hemme zat. Ýöne soň, gaty dogry belläp geçdiňiz, öz garşydaşlaryny ýok edip, bir-birden ýok edip, diktatura geçip gidýär gysga wagtda. Ine, geliň seredeliň şo şo barada ýaňky wideo materiala. Расправляется со всеми, кто казался Саддаму угрозой. Саддам не просто дает приказы, но и лично приезжает в тюрьмы и концлагеря, чтобы пытать заключенных противников партии. Шеф разведки в то время был моим другом. Но однажды он мне рассказал, что они установили у себя новый бассейн с кислотой. Саддам пришел в эту камеру с телохранителями, привели заключенных, генералов, политиков, подвесили их за волосы и макали туда, в кислоту. Саддам курил сигару и смеялся. Ine serediň, hormatly watandaşlar, ol ýöne öldürenok öz garşydaşlaryny. Öz garşydaşlaryny tussag etdirip, MHM-iň ýaňky MHM, şolaryň MHM-siniň ýörite jaýyna baryp, şo ýerde kislotaly basseýn bar. Adamlary saçyndan daňyp, şo basseýne ýuwaş-ýuwaşdan gaçyryp, şolary ýuwaş-ýuwaşdan öldürýär-de, ýaňky gülüp, çilim çekip oturýar. Şol ýaly ganhor adam. Пытали шиитов и курдов, пытали суннитов, пытали простых людей и высокопоставленных чиновников. Причем пытки не были каким-то ограниченным по времени эпизодом, не были пиковым периодом репрессий. Нет, такая практика была распространена все время, пока Саддам был у власти. В саддамовских тюрьмах было все, о чем представляешь, когда говоришь... Ine biziň türmelerimize meňzeýärmi şol? Üns beriň. Слово пытка. Использовали электрошокер, клещи, дрель. Отрезали уши, насиловали женщин на глазах у мужей. Узники описывали свои камеры как дыры с полчищами червей и насекомых. А за патрон, которым убивали заключенного спустя месяцы пыток, его семье приходилось выкладывать месячную зарплату. При этом на стороннего наблюдателя Саддам умел производить впечатление адекватного человека. В 70-х лидером США и СССР Саддам виделся перспективным политиком, на которого можно положиться. Американцы восторгаются харизмой Хусейна, даже называют его «наш сильный парень в регионе». Ine şul epizody serediň, Muhammet aga. Gurbangulam, ýagny halka genosid edýär, öz garşydaşlaryny ýok edýär, bir-birden daşary ýurtdan getirip ýok edýär we şo babatda kiçijik bäbejik, ýaňky arassa bäbejik, arassa adam hökmünde gidýär, Dubaýa gidýär, ýaňky Singapura gidýär pul diläp, Ýaponiýa gidýär pul diläp, Hytaýa gidýär, oňa-muňa gidip, ýaňky döwletimizi, ine men milli lider, men iki gezek gahryman, halkyň tarapyndan saýlanyp, halk haýyş edensoň men wezipämi taşlap gidemok, ine men diýip ýaňky özlerine. diňe awantažlary gözleýär. Kreditler alyp, Türkmenistany bergä satyp, ýaňky öz gurluşyk biznesinden pul gazanýar. Ine, Gurbangulam açyk şuň hereketleri Saddam Hüseýniň hereketlerine meňzeş. Ine diktatoryň ýüzi şul ýaly. Daşky meýdançada, syýasy meýdançada özlerini ajaýyp, sypaýyly, ýaňky hormatly, ahlak taýdan bir durnukly adam ýaly görkezýär, ýöne hakykatdan hem zulum. Hakyky zulum. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Muhammet aga ekrandan gitdi. Oňa çenli men ýene epizody görkezeýin. Bir minut. В 1972 году Ирак и СССР подписывают договор о дружбе и сотрудничестве. Договор этот как раз и позволил Саддаму национализировать нефтяную отрасль и дать иракцам все социальные и экономические блага. Muhammet aga, geldiňizmi? Siz bara gysga gysga kommentariý beriň, hemme zat birden aýtmaň. Ýaňky epizodda bir kommentariý berseňiz. Gözde şu birinji başlaýan bilýäňmi öz garşydaşlaryny. Kim şuňa gepine ýok diýse, eýýäm şolary türmä basýar, hatda generallaryny. Gaty berk etýär-de özüni. Ondan soň şoň yz ýanyna näme etýär? Gelýär öz halkynyň üstüne himiski oružýe aýyrlanýar. Kürtleri gyrýar şeýtdirip. Şiileri polnosty wlastdan aýyrýar. Diňe sünni, bäs partiýa diňe sünnileňki. Onsoňam daşary ýurtlaryň ýanynda özüni arassa görkezýär. Şolary gollaýanlar-da kim? Sowet Soýuzy şuny ýanak zat. Wot aýtjak bolýanym gezde nähili bulada. Ýöne Saddam Hüseýin akylly Berdimuhammet bilen şu deňäniň hiç bir alama. Absolýutno başga adam. O bir haramzada, çöp başy, hiç zady bilmeýän. Diňe ol bu haramzada näme etýär? Gidip daşary ýurtdan pul alýar näme üçin? Özüni saklatmak üçin pul ogurlap, şony oňa-muňa saklaýan adamlara bermeli dünýäň ýüzünde. Şolara berjek bolup kredit alýar, ýurduny ösdürjek bolup däl. Ol ýurdunda zawod, fabrik gurjak bolýar. Iş bilen üpjün etjek bolýar. A bu haramzada bolsa, diňe öz bermeli puluny wagtynda eltip berer ýaly kredit pul alýar. Hem ogurlar ýaly. Muhammet aga, yzyna seredeliň. Siz azajyk öňe gidýäňiz. Epizod epizod görkezeýin, şu epizody gürrüň edeli, sebäbi hemme zady ýaňky ugruna düşündirmesek kyn bolýar. Prezident Al-Bakr peredaýet Saddamu vse bolşe polnomoçiý, a w 79 godu uhodit w otstawku, ýakoby po bolezni. Pogovorim sekretarem partiyi. Через пять дней он проводит генеральную чистку. Прямо на съезде партии называет имена тех, кого считает предателем. Beden Fadyl, Majid Abdysattar, Selman Dawud Nejris, Walid Salyh Muhammed. 66 человек выводят из зала, и они навсегда исчезают. Gördüňmi Muhammet aga? Hawa. Ine, ine biziňki ýaly çykyp aýdýar, ol Gurbanguly edýändir. Sen işiňden boş, neme etmeli, ýeriňde ýaňky işde goýberen kemçilikleriň üçin işiňden boş diýende zaldan alyp gidýärler. Ine şu sistema. Näme üçin ony telewizorda görkezmeli? Ol raboçiý moment-da. Ine sen kemçilik goýberdiň, Ýagny kabinet ministri çözýäň zat edýäň karar çykarýaň goýberýäň boldy. Ony telewizorda görkezmek näme gerek? Beýlekileri gorkuzmak üçin. Bütin halky gorkuzmak üçin. Ine men islän zadymy edip bilýän. Bolmasa şo ýerde familiýalary aýdyp adamlary tutup gitmeli däl. Ýa Gurbanguly işiňde goýberen kemçilikler üçin oňa birinji rasledowaniýe bolmaly. Rasledowaniýe bolansoň suda eltmeli, sud karar çykaransoň sen diýibilýäň, oňa jenaýatçy, oňa çenli jenaýatçy däl, podozrewaýemyý bolýar. Bu bolsa eýýäm ýaňky Gurbanguly eýýäm muň jenaýatçydygyny tassyklaýar. Şondan soň sud indi şony hökman jenaýatçy edäýmeli-dä. Görýäňmi? Nähili bidüzgünçilik gidýär. Konstitusion şol jenaýatçyňam ýa-da podozrewaýemyý ýaňky adamyňam konstitusion haklary ýitýär. Indi şonuň üçin bizde adwokatlaram bespolezno, sudlaram bespolezno. Bir adam ýygnakda çözýär, alyp gidilýär. Ine Saddam Hüseýinem şeýtdi. Şo 66 adam ýitdi gitdi. Boldy, wsýo, ýok. Atdylar akidip. Muhammet aga sizem bir kommentariý berseňiz. Ýa dogry, men goşjak zadym ýok. Hemmesiniň shemasy bir da, shemalary bir. Berdimuhamet gelende birinji aýranlary kim? Şoňa kömek ed, Nyýazowy aýyrmakda kömek eden adamlaryň hemmesini tohum tije bilen gyrdy. Soň onsoň Nyýazow döwründe ministr bolup işleýänlerden dindi. Soň onsoň ede etjek işini edip ýör onsoň. Şo döwürde-de şolary aýyrýança-da bir towar işlerem etdi. O 9 ýyl näme, 10 ýyl etdi, internet beren kiçijik boldy, ýene bir zat etdi. Ol halk bilen söwda etýär, halkyň öňünde bir süňk oklaýar, o taýda özüni berkitmek üçin. Biraz potensialny garşy boljak adamlaryny aýyrmak üçin. Indem oýnap otyr, it oýnaýan ýaly oýnaýar hemme itlerini. Biz näme üçin size görkezýäs şu zatlary? Şu diktatura diňe Türkmenistanda däl, köp döwletlerde bolup geçip erbet gutardy. Şu biziň şu diktatoryň edýän sistemasy bir, diktator sistemasy. Edýän ýaňky bolup geçen hadysalaram bir. Azjyk güýçliräk, azjyk pesräk ýöne erbet ýagdaýa, şu erbet ugurda gidýär. Biz şonuň sistematizasiýa edip görkezýäs. Üýtgeşik zady ýok Gurbangulyň beýleki diktatordan. Biz düşünmeli şoňa. Şonuň üçin biziň göreşimizem üýtgeşik däl, beýleki diktatorlar ýaly göreşimiz bolmaly. Geliň yzyna seredeliň. Teper vnutri strany vlast Saddama absolýutna. Görýäňizmi nähili el çapýarlar? Üns beriň. Самое время распространить ее вовне. Следующая цель Саддама – Иран. Там только что победила исламская революция, которая привела к власти религиозных фанатиков. Во главе страны встал Аятолла Хомейни. Чтобы понять происходящее, надо сделать отступление. В исламе есть два главных течения – сунниты и шииты. И в Ираке, и в Иране большинство населения шииты. И во главе Ирана встали шииты-фанатики. Баас же суннитская партия, партия меньшинства в Ираке. Шииты-фанатики для них чуть ли не природные враги. Мало того, иранский аятолла поддерживает подпольную шиитскую группировку, которая устраивает покушения на иракских чиновников. Это первая причина грядущей войны. Другая же причина – нефть. Саддам поглядывает на богатую нефтью иранскую провинцию Хузестан, где большая часть населения арабы, а не персы, которые являются этническим большинством в Иране. Также Саддама интересует восточный берег реки Шат-эль-Араб. Чтобы продать народу грядущую войну, Саддам начинает разрабатывать для нее идеологическую базу. Мэр Багдада Хайраллах Тильфах, тот самый дядя Саддама, выпускает памфлет, который историки считают чем-то вроде арабского «Майнкампф». Памфлет называется «Три существа, которых Аллаху не следовало создавать – персы, евреи и мухи». Персов Хайраллах называет животными, которых Аллах создал в обличии людей. Muhammet aga, indi siz kommentariý berseňiz. Şu gysga epizoda. Murada, serediň şuňa. Indi hökümeti aldy, hemme zat aldy, indi eýýäm daşary neme edip başlaýar. Görýäňmi? E, ola hiç olaň nemeleri bir zat bilen gutarmaýar-da. Şol üçin hem islendik diktator, islendik diktator goňşy döwletlere howp salybilýär. Şola istoçnik uruş, bezporýadok. Şol üçin hem dünýä diktatorlardan diýjek bolýar. Hemme demokratik döwletleň bir aladasy bar. Diktator döwletler nähiltip şulary basyş edip, şulary e, nemeleri, appetitleri köp bolmaýanlyk etmeli, el-aýaklaryny daňmaly, ondan köpräk jenaýat ediberse sanksiýa girizýärler. Sebäbi bular howp, durşuna howp. Soň onsoň ol neme, Iran bilen uruşýar. Şeýle dünýä problema döretýär. Soň Kuwaýtyň üstüne çözýär-de hemme pullaryny alyp gaýtýar. Görýäň nähili däli, psih barmaýlar. Şol üçin diktator diýýäniň şuny ýanap. Bulaň soňy ýok. Soň özlerini Hudaý diýip saýýarlar. Hudaý diýip başlaýar. Ähä Berdimuhamedem hala görýäňmi? Bir topar haramzada morlary alyp, şuňa dil ýetirmeli diýip otyr. Metjitlere baryp özi ymam boljak bolup otyr haramzada. Ömründe namazyň nämeligini bilmeýän haramzada indi özüne bir metjit ýasadyp gabryny oňa baryp şoňa uýuňam diýer haramzada. Bular onsoň özüni hudaý hasap edýär. Häzir görersiň Saddam Hüseýin şoňa ýetýär. Hajy Arkadagly diýýärler-de. Muhammet aga, üns ber. Türkmenbaşy ýaňky ol ýazan kitaby näme ol Ruhnama. Gitler Mein Kampf ýazdy. Ine Yragyň ýaňky prezidentiň daýysy ýörite Mein Kampf ýaly bir dokument ýazdy. Gurban neme Türkmenbaşa Mein Kampf ýazdy. Mein Kampf näme? Türkmen dünýäde iň uly adam, ýaňky tekeri tapan dünýäde türkmen, spagettini tapan türkmen, ýene bir topar bir topar bütin dünýäden, bütin dünýä taryhyndan beýleki halklaryň gazanan zatyny alyp türkmene goýup, türkmeni neme edip iň ula göterip, olam türkmeni bir ulatmak üçin däl. Türkmeni iň ula göterip, menem şoň türkmenbaşy diýip özüni öwmek üçin eden ol. Şonuň üçin şu Mein Kampf ýaly Gitleriň ýaňky nemesi ýaly muň bir ugry başgarak, ýöne şo bir zat üns berseňiz. Hökman bir ruhnama ýaly bir zat çykmaly. I şol ruhnamaň esasynda şol adam hudaý bolmaly türkmen halkyna. Sen ýöne türkmenbaşy diýip bileňok, o ruhnama ýazyp, ruhnamam ýatdan tuturdyp, ol ýaňky bütin türkmeniň taryhyny üýtgedip ruhnama ýazyp, şoňam türkmen halkyny beýik edip, ata-babalaryny uludan uly beýik edip we şoň iň ýolbaşçysy, ýagny türkmenbaşy edip, özüni ondanam beýik etmek üçin ýazylýar şu zatlar. Şu sistema düşüniň. Bolmasa, ýönekeý prezident geldiň, halkyň problemalaryny çöz, ýaňky jemgyýeti ösdür, döwleti ösdür, öňe git, boldy, etmeli iş. Ýok, bular şol wezipäni alyp, diktator sistemany ornaşyp, kitap, ýöriteleşen bir kitap, öňe gidiji kitap, şonuň esasynda şu Türkmenbaşy iň uly adam bolmalymyş, türkmen halky uly adam uly zat bolmalymyş, oňam iň ulusy Türkmenbaşy bütin dünýäde tanadar ýaly edip, üns beriň, 27 döwletde men ýalňyşmasam terjime edilip, şo döwletlerde şo dilde çykan zat. Masgaraçylyk ol. Masgaraçylyk. Ine häzir Gurbangulam Meň ömrüm, ykbalymmy şol ýaly bir kitap ýazdy, onam bütin dünýä paýlap başladylar. Olam bir masgaraçylyk. Bir kezzabyň ömrüni, durmuşy beýan edilýär. Masgaraçylyk. Şonuň üçin ine biz şu şul idiotlardan dynmaly men her gezek aýdýan. Gowy ýaşajakmy? Idiotlardan dynyp normalny adamlary, durnukly adamlary, planly, ideýaly adamlary öňe sürüp şolary goldap, şolaryň pikirlerini eýe çykyp biz öňe gitmeli. Öňe ökde pikirler çykyp, şol pikirler bäsleşikde utan pikirler alnyp, şol pikirleri biz ýaraglanyp şol pikirler bilen biz täze durmuşymyzy öňe goýmaly. Başga alaç ýokdur. Şonuň üçin biziň öňümizde entek bir topar ýaňky w more burlit okeany diýýär, öňümizde bir topar kynçylyklar bar. Ýöne biz jemgyýetimizi döretmeli. Jemgyýetimiz ýeňip geçer şol ýaňky öňdäki geljek betbagtçylyklary. Rugsat berseňiz yzyny dowam edelim Muhammet aga. Bolýar. Года иракская армия вторгается в Иран. Сейчас прервемся на небольшую рекламу. Посмотрите, не перематывайте, пожалуйста. Tak, reklamany biz geçirýäs. Häzir bir minut. Indi biz indiki epizody seredeli. Men hemmesini görkezip biljek däl, sebäbi 45 minutdan köpräk gidýär. Indiki epizody seredeli. Мечи Кадисии. Бронзовые руки держат мечи из нержавеющей стали. Ine, e, şul Eýrana çozýar. Eýran bilen gidişýär, bir topar territoriýany alýar. Onsoň Eýran gaýdyp alýar. Onsoň ýene-de bir çozýar. Garaz, 8 ýyllap göreşip-göreşip, ýene bir granitsa gelip, öňki başlan nokadyna gelip, şo ýerden ýaňky ýeňiş gazandyk diýip, urşy tamamlaýar-da, ine, şu parad geçýär. Ýöriteleşdiren parad, ýeňiş parady geçýär, ýaňky Yrakda. Скрещенные на высоте 40 метров. Руки сделаны по гипсовым слепкам кистей Саддама Хусейна. Отпечатки на больших пальцах также скопированы с рук Саддама. На сталь для мечей идет в переплавку трофейная иранская оружие. Si vous êtes en train d'apprendre l'anglais, vous me remercierez plus tard. Voici la méthode Boclé. Une méthode conçue en Культ личности Саддама процветает. В его честь называют мечети, аэропорт, район Багдада, центр искусств, школы и города. Памятников, бюстов и портретов столько, что Ирак не шутит. Население Ирака можно умножать на два. Ведь на каждого жителя приходится по портрету Саддама. Портреты висят не только в учреждениях, но и на улицах, в магазинах, красуются на наручных часах и брелках для ключей. Каждый десятый кирпич, необходимый для восстановления древних построек Вавилона, отмечается именем Саддама. Ine şul epizod serediň Muhammet aga. Hemme ýerde suratlary. Sagatda, ýa köçä çyksaň, edara barsaň hemme ýerde. Ine ýa Gurbanguly ýa Serdar. Öň ýeke-täk Gurbanguly bolan bolsa, ýaňky ataly-ogul çalşanda indi Serdaryňkyny goýmaly bolýar. Ýene çykdajy etmeli bolýar-da. Ine öň Türkmenbaşyňkydy. Hemme ýerde. Köçelerde hemme ýerde. Hatda ine Yrakda şeýle bir anekdot bar. Yrak halkyny ikä köpeltmeli sebäbi her bir her bir iki adama ýa bir sany portret bar. Şonuň üçin hakyky halk 22 million däl-de 35 million diýip hasap etmeli diýip gülüşýärler. Ine şu ýaly atributlar, diktaturanyň atributlary. Hemme ýerde portretler bolmaly, diňe şu hakda aýdylmaly, başga telekanallar bolmaly, diňe ýa şony öwmeli, öwmeli, öwmeli. Ine Gurbangulyň sistemasyna seredeliň. Hemme ýerde Serdaryň, Gurbangulyň portretleri. Bular bir diktator ýaňky wezipäni ikä paýlaşdyrar. Iki tarapdan gidýärler. Hemme ýerde şolaryň portretleri, telewizor açsaň şolar barada materiallar, gazet žurnal açsaň şolar barada, kitaplar şolar barada, metjitlere barsaň şolar barada, nirä barsaň şolar barada. Ine şol diktator sistemasynyň elementleri. Muhammet aga eger kommentariýaňyz bolsa goşsaňyz. Ýo şo ýaňky ýanak şo görýäňmi metjitleň içinede her on kerpiçden birinde şoň ady bolmaly. Ol daşyny ýapdyr ýaňky Türkmenbaşy ýaly ýöne Gurbanguly onam ozup geçdi metjidiň içinde Gurbangulyň kitaplary okalýar. Muňa näme diýjek? Ine idiotçylyk. Dowam edip seredeliň yzyny hormatly watandaşlar. На радостях от Великой Победы Саддам решает вторгнуться в другую страну – Кувейт. Причина до ужаса банальна. Война с Ираном велась в немалой степени на заемные средства. Ирак задолжал Кувейту 14 миллиардов долларов. Взять их было неоткуда, ведь цены на нефть в конце 80-х рухнули. Саддам же не думал возвращать эти деньги. По его мнению, эти деньги можно было бы считать благодарностью арабских стран за то, что он защитил их от иранской экспансии. Когда Кувейт отказался простить Ираку долг, Саддам решил, что война – лучший способ избавиться от кредитора. В ночь на 2 августа 90 года вторжение началось. Армия Кувейта не смогла... Men şu ýerde durjak bolýan-da, Muhammet aga näme üçin? Sebäbi biziň watandaşlarymyz käbirleri käwagt ine Amerika Iragy nätdi, ine Yrak gül ýaly Saddam Hüseýin halkyny ösdürdi zat diýip, ýagny propaganda ýöredýärler-de. Biz häzir hakykaty görkezdik hormatly watandaşlar. Kuweýte näme üçin çozdy, Eýrana näme üçin çozdy? Eýran näme üçin çozanyny ýaňyja eşitdiňiz. Indi Kuweýte näme üçin çozdy? Kuweýde bergisi bardy, ýa uruş edende Eýrana garşy bir topar döwletlerden karz aldy. Ekonomikasyny saklar ýaly. Karz aldy, onam berilmedi, uruş gutaransoň näme etmeli? Aý şony basyp alyp, ýaňky gaýtyp bergisine aňada dursun bergisi. Gaýtyp oňam baýlyklaryny alyp, ýaňky gaz ojak nemelerini alyp, skwažinalaryny hezil etmeli diýip oňa çozýar. Indi bütin dünýä nähili şuňa reaksiýa berýär? Şunam seredeliň. Сдержать противника, и уже к вечеру столица оказалась под контролем Ирака. Эмир Кувейта и часть армии спаслись на территории Саудовской Аравии. В течение нескольких месяцев Совет Безопасности ООН принимает резолюцию за резолюцией, требуя от Ирака немедленно вывести войска из Кувейта. На Ирак накладывают санкции. В ответ Саддам помещает под арест граждан, накладывающих санкции стран, делая тех заложниками. 29 ноября того же года ООН понимает, мирно договориться не выйдет. Саддаму ставят ультиматум. Либо он в течение полутора месяцев выводит войска из Кувейта, либо страну освободят военным путем. Саддаму Görýäňizmi, noýabrda, ýaňky bir aý geçensoň, ýa birnäçe wagt geçensoň, men ýalňyşmaýyn näçe wagt, şol geçensoň şoňa möhlet goýýarlar, sen bir ýarym aýyň içinde Kuweýtden çykmaly diýip. Onam OON-yň rezolýusiýasy, ýagny OON-yň rişeniýasy. Ony ýöne amerikanlar baryp çozup gaýdanok, çozup ýaňky Yragy ýykanok. ine rişeniýasy boldy. Ultimatum отвергает. Тогда войска международной коалиции во главе с США, всего 800 тысяч человек, выступили против полумиллиона иракских солдат. Операция называлась «Буря в пустыне». И первым ее этапом стала серия мощных авиационных ударов по всей территории Ирака. Били по заводам, военным и гражданским, по пусковым установкам ракет, по военным складам и мостам через Эфрат. Авиация делала по 700-800 вылетов в сутки. Ирак позже сообщит о 2200 погибших гражданских. Затем началась наземная операция. Мосты через Ефрат разрушены. Благодаря этому союзники блокируют часть иракской армии южнее Багдада, не давая им пройти в центр страны. 26 февраля столица Кувейта освобождена. Ирак прекращает сопротивление по всему фронту. Ine, üns beriň watandaşlar, rezolýusiýa, OON-yň rezolýusiýasy çykansoň, bir ýarym aý geçensoň, Saddam Huseýn şo şertleri etmänsoň, OON-a ýa girýän döwletler üýşüp, Amerika başlyklaýyn ýaňky ýolbaşçylyk edýär we şol Kuweýti halas edýärler. Ýagny Kuweýtden Kuweýti azatlyga getirýärler. Ine amerikanlar gidip çozanok özleri. Şul birinji uruş. Onsoň yzam bar muň. Muhammet aga, goşjak zadyňyz bolsa goşuň, onsoň biz yzyny dowam ederis. Bizde şu bir zat diýeňde demokratiýa falan diýeňde zapydyň garşyna hemişe neme ederlerini ol Liwiýada näme boldy, Yrakda näme boldy, amerikalylar çozdy falan diýýärde. Watandaşlar men bir zat aýtjak bolýan. Şu gepi aýtýanlaň 90 prosendi diňe orslaň propagandistlary. Diktatory goraýan ideologlary. O sizi gorkuzjak bolýar. Eger birden rewolýusiýa etseňiz, ähä ýurduňyz bulaşar, Siriýa öwrüler, ýene bir zada öwrüler diýip. Hiç wagt Zapad soňky döwür, men ol öňki istoriýasy bilen işim ýok. Hiç wagt bez priçine hiç kime hiç zat diýmeýärler. Priçine-de nämeden? Krasnyý liniýa. Haçanam şo döwlet töweregindäki döwletlere howp salsa. Başga döwletlere problema döretse. Mejdunarodnyý terrorizmi Zapad döwletleň içine gelip bulaga bir topar hereketleri etdiler jenaýatkärçilikli. Şonda olaň garşysyna çäre görülýär. Eger şony etmese Zapad hiç bir diktator döwlet bilen işem ýok. Praktiski işi ýok. Ola Saudskiý Arabiýa, ola Dubeý, ola Katar, ola şu taýdaky döwletleň hemmesini aýt. Ýegipt, Şolara goşulyşam barmy? Diktatorskiý bar, ýöne daşyna howp salan aklar. Ýewropa döwletleriniň içinde problema döreden aklar. Haçanam howp salsalar, onda bar. Indi ikinji zat. Eger gruby öz halkynyň garşysyna gitseler, grubo Hemme normatiwleri bozupdy öz halkynyň garşysyna gitdiler. Ozan sanksiýa berip başlaýarlar. Duýdurýarlar, gepleşýärler, senatlar aýdyp başlaýar, ol bi. Iň soňunda bolmasa, onsoň olaň garşysyna çäre görmeli. O-da birinji sanksiýalardan şola düşüner ýaly, how, şo zady etmegiňiz bolanak. Olar näme üçin? Indi bir ýurduň içinde halk aýaga galýar, o diktatorlar öz halkyny gyrýar-da, onda Zapydyň indi näme işi bar diýmegiň mümkin-dä. Ýok. Onda işi bar. Näme üçin? Birinjiden-ä hemme dünýädäki döwletler adam hukuklar deklarasiýasyna biz boýun diýip gol çekýärler. O näme üçin şoňa gol çekilýär? Sebäbi bir ýurduň içindäki meseläni çözmeklik birje zatdan ybarat. Halkyň pikirine hormat goýmaly. Halkyň şu ýurduň eýesligine hormat goýmaly. Adamlaň ynamlaryna hormat goýmaly. Azyk howpsuzlygyny üpjün etmeli. Halk aç bolmaly däl. Näçe halk aç bolsa, halky gyssasaň, türmä bassaň, urup ýençseň, ýurduň içinde näme döreýär? Bir obstanowka döreýär, graždanski urşa getirýär. Islendik graždanski urşda-da şo ýurtdan gaçyp gitýärler nirä gitýär? Zapada gitýär. Şo gitmekleri şolara problema döretýär. O Lukaşenkany gör. Zapyda dawid etjek bolup Afrikadan, Siriýadan immigrantlary getirip granitsiýasyndan goýberýär şu tak. Men şulara problema döredeýin diýip. Şol üçin Zapydyň gorkýan zady näme? Halk, aç halk öz ýurdundan gaçyp gaýdar, uruş netijesinde diktatorlyk eden etdikleriniň netijesinde biziň ýurdumyza problema döreder diýip. Şol üçin hem sanksiýa girilýär. Eger şony etmese, eger immigrasiýa gelmesele, onda hiç zat. Şol üçin men watandaşlaryma aýtjak bolýan. Şu wagtlam siz Türkiýede bir milliondan golaý türkmen immigrantlary bikanun ýaşap ýör. Ne Türkiýe döwleti şolara hormat goýýar, ne türkmen döwleti hormat goýýar. Şu mesele Ýewropa göni howp howpy bar. Şu mesele boýunça Ýewropa Türkmenistanyň garşysyna sanksiýa-da girizip bilýär. Şu mesele boýunça Türkmenistany islendik çärelere görüp bilýär. Ýöne şu güne çenli biz şony Ýewropa döwletleriniň öňünde mesele edip goýubilmedik. Şu sebäpden aktiwistler, hemme adamlar, Türkiýedäki ýaşaýanlar näçe şu problemany ýüze çykaryp bilseňiz, aktual tema öwrüp berseňiz, siziň meseläňiz çözülýär. Ýogsa-da Türkmenistan, Türkiýe döwleti pod sanksiýa bolýar. Şolaň garşysyna çäre görülýär. Biz onsoň görýän çärelerimiz hakynda gürrüň bereris, Myrat aga men gutardym. Okey, sag boluň. Biz dowam edeli. Indiki epizodda seredeli. Muhammet aga sag boluň, ýaňky düşündiren pikirleriňiz üçin. В ночь на 2 августа 90 года вторжение началось. Армия Кувейта не смогла сдержать противника, и уже к вечеру столица оказалась под контролем Ирака. Эмир Кувейта и часть армии спаслись на территории Саудовской Аравии. В течение нескольких месяцев Совет Безопасности ООН принимает резолюцию за резолюцией, требуя от Ирака немедленно вывести войска из Кувейта. Ирак накладывает санкции. В ответ Саддам помещает под арест граждан, что разведка его обманула, делая те, что он и в самом деле думал, что у Хусейна есть биологическое оружие. 18 марта 2003 года Джордж Буш-младший выставляет Саддаму Хусейну ультиматум. All the decades of deceit and cruelty. Bir Men şol tehnik açyk nemem. Ine şuňa seredeliň, hormatly watandaşlar, şul epizoda. Ýaňky birinji gezek gelip, sanksiýa goýup, Kuweýti halas edýärler-de. Indi ikinji gezek uruş ýene amerikanlar gelýär. Geliň seredeliň näme üçin? Позже Пауэлл будет утверждать, что разведка его обманула, что он и в самом деле думал, что у Хусейна есть биологическое оружие. 18 марта 2003 года Джо... Причина вторжения это выглядело не очень. Поэтому американские власти придумали еще две причины. Первая из них – иракский диктатор якобы поддерживал терроризм. Были предположения, что Ирак причастен к терактам 11 сентября, хотя доказательств этому не было. Однако Джордж Буш-младший, ставший президентом США в 2001 году, посчитал, что этого недостаточно. В Вашингтоне в то время возникла целая теория. Мол, и 90... Şu ýerden başlaýar şol ýaňky material. Näme üçin ikinji gezek şol ýaly şuny. 5 Саддама переизбирают на 7 лет. Он получает голоса 99,96% иракцев. Biziňki ýaly görýäňmi Muhammet aga? 99 96. Ýaňky hiç bir döwletde 55 prosentden geçenok sesler. Özüňiz bilýäňiz. 51 boldugy ýaňky sen halkyň ýarysyndan gowragy seni goldadygy bolýada. Demokratik döwletde birinji turda 35 45 bolýar. Ellä käwagt baranoklaram. Ikinji turda turda ýaňky 51-e biri barsa ýa-da 26 alyp bilse ýa 36 45 alyp bilse utdugy bolýar. Kim köp bolsa utdugy bolýar-da. Şol ýaly bäsleşik gidýär, ýöne 99 prosent li demokratik döwletde hiç wagt ýaňky saýlaw ýok. Hiç ýerde şu güne çenli bolup görenok. Ýa 60-dan ýokary bolup görenok, dünýäde bolup görenok. В следующем референдуме в 2002 году он набирает 100% голосов. Üns beriň, ikinji referendumda Nyýazow ýaly 100 prosent alýar. Ýüzde ýüz. Оба раза Саддам единственный кандидат в списке. Избиратели... Ine Nyýazow ýaly ýeke-täk kandidat. Başga adam ýok. Elbetde sen hemme sesleri alarsyň. Bolmasa-da falsifikasiýa edersiň. Спрашивают, хотите ли вы, чтобы Саддам был переизбран? И дают два варианта ответа, да или нет. А перед выборами члены партии БААС приходят к людям и говорят, у вас есть продовольственные карточки? Они будут и дальше, но только если проголосуете правильно. К тому же на бюллетенях для голосования каждый должен писать имена родственников. Иракцы понимают, что это значит. В 1998 году Билл Клинтон подписал акт освобождения Ирака, по которому США взяли на себя обязанность способствовать свержению Саддама Хусейна. Например, Штаты финансировали оппозицию в изгнании. Однако Джордж Буш-младший, ставший президентом США в 2001 году, посчитал, что этого недостаточно. В Вашингтоне в то время возникла целая теория. Мол, Ирак можно принудительно демократизировать. Вторгнуться туда и удалить из диктаторской системы ее главное звено, самого диктатора. И тогда жизнь в стране наладится сама собой. Будет устранено, как считалось, главное препятствие для развития гражданского общества. Продвигали эту теорию значимые американские интеллектуалы и политики, среди которых была и тогдашний секретарь Буша-младшего по национальной безопасности Кондолиза Райс. Однако демократизация чужой страны, как единственная официальная причина вторжения, это выглядело не очень. Поэтому американские власти придумали еще две причины. Первая из них – иракский диктатор якобы поддерживал терроризм. Были предположения, что Ирак причастен к терактам 11 сентября, хотя доказательств этому не было. И не найдется в будущем. Вторая причина тоже не имела ничего общего с реальностью. Дескать, у Ирака было биологическое оружие. Чтобы доказать это, госсекретарь США Колин Пауэлл во время доклада в Совбезе ООН трясет пробиркой с каким-то порошком. Так он якобы демонстрирует, как мало бактерий сибирской язвы нужно, чтобы устроить большие неприятности. Iraq declared 8,500 liters of anthrax, but UNSCOM estimates that Saddam Hussein could have produced 25,000 liters. Позже Пауэлл будет утверждать, что разведка его обманула, что он и в самом деле думал, что у Хусейна есть биологическое оружие. 18 марта 2003 года Джордж Буш-младший выставляет Саддаму Хусейну ультиматум. All the decades of deceit and cruelty have now reached an end. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Their refusal to do so will result in military conflict commenced at a time of our choosing. Саддам отказывается. Ine serediň Muhammet aga şu ýerde Buş şuňa 48 sagat berýär özüne we çagalaryna ýa ogullaryna Yraga çykyp gitmeli. Hemişekilik ýaly Saddam Hüseýin edenok şony. Ondan soň uruş başlaýar. Ine ýöne şu ýerde belläp geçmeli biz şony hökman belleýäs. Amerikanlar dogry zat etdiler Saddamy aýyrdylar ýöne ýaňky Yraga girmek osnowaniýasyny ýalan osnowaniýasy nädogry. Ýöne edilen iş dogry ony aýyrmalydy. Sebäbi ol ýaňky bütin dünýäde zulum bolup dur zulumam iň esasy zulum bolup dur. Halkyny öldürýän halkyny gyrýan islendik ýaňky bikanunçylyk edýän öz döwletinde. Ýöne şoňa girmek osnowaniýasy ikinji gezekde meň pikirimçe ýa nädogry boldy. Siz näme pikir edýäňiz? Sebäbi şu temany biz aýdyp geçmesek, onda ýaňky Russiýaň Russiýaň propagandistlerine neme edýän Allamyrat ýaly ýaňky FSB-şikler muny başgaça aýdyp bilýär-de. Näme pikir edýäňiz? Wende Myrat aga, Saddam Husseýniň opasnylygyny ony eýýäm şol Irana çozanda, öz halkyny gyranda, Kuweýte çozan belli. Ol ýene güýç alsa ýene şol Saddam. O öňküsinden hem beter. Neftden zatdan pul gelse ýene opasny. Onsoňam bir waka boldy. Olam Amerikada terroristik Ben Ladeniň eden işi. Ben Laden agam Irak bilen o gürrüňsiz isle-isleme swýazy bar onuň. Ol şo ideologiýadan ugur alýarlar olaryň hemmesi. Şol üçin bara ony dokazat etmek может kyndyr. Ýöne şol adam geljekde hemme zada howp salyp bolýany belli bir zat. O bir hiç gürrüňsiz ol. Ikinji O kürtleri gyrdy. Öz graždanlaryna himiski oružýa aýyrlanyp, hemmesi o dokazal. Bütin oba çagalar bilen bilelikde eýýäm on günüň içinde gyryldy. Hemmesi. Mal-pal hemmesi bilelikde. Ol ýalan zat däl ol hemme faktlar bar. Irak, Irana, Halepçe neme himiski oružýa aýyrlandy. Şol üçin hiç hili esas ýok. Saddam Hüseýin şu zady etmeýär, etjekkä bolýar diýip. Ýa etmerdi. Onsoň Izrail gelip Saddam Hüseýniň ýadrny programmalaryny edip beren zadyny bombit edip gitdi, öňüne geçdi. Ol ýadrny ýasajak ýaragam ýasajak bolup ýördi. Şol üçin bularyň hemmesi dokazanny zatlar. Onsoň indi ýöne şol aýdan zady bolupdyrmy, bolmandyrmy şol üçin nädogry diýmeklik ol nädogry. Saddam Hüseýniň gideni şo regionda hemme halka peýdaly. Ýöne bärde näme? Bir şo döwürde zatlar bar. Zor bilen e, bir ýurda demokratiýa getirmeklik. Bu nädogry. Hiç ýurdy zor bilen sen demokratik ýola getiribilmeýär. Şoň bir mesalam ol Owganystan. Owganystana amerikalylar geldi, talybanlary aýyrdylar. Daşary ýurtdan bir topar professorlary, alymlary getirdiler, hökümeti ellerine berdiler. Näçe ýyllap trillion dollar çykdajy etdiler, döwletine kömek etdiler. Ýöne ola-da näme etdiler, korrupsiýa ýatdylar. Halkyň özi öz bähbidini gorap bilmese, Sen 52 dikme serdary getir-ä, nähili gowy bolsa-da, eýýäm ola näme ogurlamaga ýatýar. Şonuň üçin özleri öz hak-hukugyny goramaga öwrenmeli. Demokratiýa şonda bir ýurtda bolup bilýär. Bu bir mesele. Ikinji mesele Yrak meselesini aýdaýyn. Yrakda halkyň intelligensiýasy hem güýçli, o taýda dürli toparlar-da bar. Hemme, ýöne Yragyň parahatly ösüşiniň öňüne zyýan beren Iran. Sebäbi Iran Saddam Hüseýin gidende-de şol aryny aljak bolup ýurduň içinde şiileri ýaraglandyryp başlady. Olara pul berip öz partiýalaryny dürli woýennizirowanyý toparlaryny döredip başlady. Ola-da Bäsilerden ar alyp başlady. Bäsile-de sünnile-de. Sünnileri gyryp başladylar. Sünnili onsoň özleri narda boldular. Indi Saddama garşy adamlar-da şiele gelip, hökümeti alyp, bulara zor alyp edende ony öz döwleti diýip hasap etmediler gelen döwleti. Şol üçin hem ýurduň içinde hemişe uruş bolup döredi. Ýurduň içinde şo taýda DAEŞ-iň döremeginiň esasy sebäpleriniň biri şu bäs partiýada agzalary Saddam Hüseýniň armiýasynda general ofiserler şolaň hemmesi narda sebäbi soňky gelen döwletiň içinde olaň orny ýok hiç hili. Olary öz duşmanlary bir ýerde gapdalyna getiren akly. Şo narda adamlar öň hökümetde dowolny ýaşap ýörenler näme etdiler? Eýýäm DAEŞ-e goşulyşyp, DAEŞ-i güýçlendirip Besräni bir günüň içinde aldylar. Şol üçin Iran dargatdy. Yragy. Iranda Yrakda demokratiýanyň ösmegine iň esasy päsgelçilik, priçina Iran. Ne Amerikan çozany. Amerika işlemedi, geldi özlerinden goýdy bar çözülşik. Ýöne ol ýeterlik däl. Şol üçin daşary ýurduň güýji bilen bir ýurduň içinde demokratiýa bolmaýar. Şuny berk hemmämiz ýadymyzda saklamaly. Biziň öz halkymyz aýaga galmaly. Ola kömek edip bilýär ýöne. Tamam. Muhammed aga, biz e, dowam edeli. Men e, siz, siz açyk öňe gidýäňiz. Men açyk görkezeyim. Саддаму стало ясно, что скоро он отдал приказ о минировании нефтевышек. Сразу после начала вторжения международной коалиции иракские войска начали поджигать нефтяные скважины, взрывать резервуары и нефтедобывающие центры. Не добившись победы, Саддам мстит Кувейту и в итоге провоцирует одну из тяжелейших природных катастроф за всю историю человечества. Шлейф дыма над горящими скважинами тянется на 1300 километров. Летом на территории полуострова шли черные дожди. До конца потушить все нефтяные пожары удалось лишь к ноябрю 91 В последние дни, вернее даже часы войны в Персидском заливе произошло событие, которое вызвало сочувствие к агрессору в мире. Речь о так называемых шоссе смерти, двух дорогах, по которым армия Ирака отступала из Кувейта. В ночь с 26 на 27 февраля авиация США и союзников нанесла массированный удар по колоннам отходящих иракских войск. Вот фотографии, сделанные на следующее утро. Обломки почти 2000 единиц техники. Неизвестное количество погибших. Почему после всех этих ужасов и после успешной операции в Кувейте США не вторглись в Ирак тут же и не свергли режим Саддама? Ведь, казалось бы, так всем будет лучше. Перестанут пытать и убивать, репрессированные выйдут из тюрем, со страны снимут санкции. Вроде и население должно быть в таком заинтересовано. Но Джордж Буш-старший предвидел, что после падения режима Саддама Хусейна в стране усилится влияние шиитов, а значит Ирана и религиозных фундаменталистов. И Америке придется иметь с этим дело. По всей видимости, Буш-старший считал, что иракцы сами справятся с Саддамом. Сразу после того, как Кувейт был освобожден, на юге Ирака восстали шииты, на севере – курды. Повстанцы захватили 13 провинций из 19. И сразу же после заключения мира Саддам перебрасывает оставшиеся войска на борьбу с ними. Казни, пытки, расстрелы. Чтобы справиться с восстанием шиитов на юге, Саддам приказывает выстроить дамбы и осушить легендарные болота вокруг Басры. Болота превращаются в соляные пустыни. Восстание удалось подавить, но никуда не делись последствия войны в Кувейте, санкции и необходимость выплачивать репарации. Нефтяной экспорт заблокирован. Ирак превращается из процветающей страны в нищую. В большей части страны из-за нехватки средств перестали обслуживаться и ремонтироваться канализация и водопровод. Они приходят в негодность. Там, где водопровод еще сохранился, перестает работать система дезинфекции и водоснабжения из-за запрета на ввоз хлора, который может использоваться в производстве боевого отравляющего газа и прита. Детская смертность за 10 лет возрастает вдвое. Система здравоохранения приходит в упадок, наступают голод и разруха. Ирак покидают 4 миллиона из 24 миллионов жителей. В 1995 году ООН принимает программу «Нефть в обмен на продовольствие». Она, что очевидно из названия, позволяет Ираку обменивать нефть на гуманитарную помощь и лекарства. Но многие из лекарств оказываются просроченными. Вокруг программы разгораются коррупционные скандалы. В них оказываются замешаны не только иракские чиновники, но и функционеры ООН. Позже расследование США покажет, программа помогла Саддаму Хусейну незаконно получить более 10 миллиардов долларов. Больше половины того, что он задолжал Кувейту. Из-за чего, собственно, и началась война. Сошки помельче брали откаты. Например, работавшие в закупочной службе программы «Рас- Şu taýy gowy Myrat aga, şuny bir goý. Mhm. Ýa bir minut. Sesiň gelenok. Sesim gelýärmi indi? Ha, gelýär. Men ýani ýaňyja biz ine şul epizodyny gördük-de, gaty dogry belläp geçdiňiz. Saddam Hüseýin bir zulum. Muň öňem adamlar öldürip gelýär, pyýtka edýär, ýa zorluk salýar, halkyna genosid edýär, beýleki döwletlere çozýar, zat edýär. hatda amerikanlar ýalňyşanam bolsa, ýaňky osnowaniýasy boýunça, ýöne eden işleri gaty dogry boldy. Ýaňky Saddam Huseýni tutup, şony neme jenaýata çekdiler-de. Geliň şony şoňa seredeliň indi. 5000 liters. Позже Пауэлл будет утверждать, что разведка его обманула, что он и в самом деле думал, что у Хусейна есть биологическое оружие. 18 марта 2003 года Джордж Буш-младший выставляет Саддаму Хусейну ультиматум. All the decades of deceit and cruelty have now reached an end. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Their refusal to do so will result in military conflict commenced at a time of our choosing. Саддам отказывается. Утром 20 марта операция «Шок и трепет» началась. После месяца бомбардировок войска США и Великобритании стремительно взяли Багдад. Иракская армия фактически разбежалась. Самоотверженно защищать диктатора никто не стал. Саддам Хусейн исчез. Он скрывается где-то в Ираке. Ходят слухи, что Саддам тайно запрашивает убежище у своих друзей, включая даже Александра Лукашенко. Но бежать ему не удалось. Через полгода, в декабре, мир увидел великого иракского диктатора побежденным и поверженным. Саддам провел в тюрьме три года. Суд предъявил ему 14 обвинений, но для смертного приговора хватило и одного – убийство 148 человек в шиитской деревне Эд-Дуджейль в 1982 году. 30 декабря 2006 года Саддама Хусейна казнили через повешение. Kada guturaýly. Berdimuhamediň ykbaly şälik. Hawa. Ine, Muhammet aga, şu ýerde bir gowy belläp geçildi. Haçanda amerikan goşunlary gelende hiç kim Saddamy gorap çykmady. Näme goşunlary bardy? Hemmesi gaçyp gitdi. Bir adamam öz janyny bermedi Saddam Huseýne. Bolmasa 100% edil 6 aý, 9 aý mundan ozal 100 %100 ses alan adamy hiç kim çykmana gormady. Hiç kim çykmady goramana. Ine häzirem Serdar Berdimuhamedow 72 prosent aldy, Gurbanguly 95 prosent aldy. Bir zat bolsa, goramana hiç kim çykmaýar. Hemmesi halkyň tarapyna geçip gaçyp gidýärler. Galany gaçyp gidýär. Ine boljak iş ýaňky Gurbanguly Berdimuhamedowa. Ine şu ýerde ýene bir zat belläp geçildi. Ýaňky 14 sany jenaýat işleri boýunça ýaňky prokuratura iş gozgady. Şonuň biri boýunça-da şol sud edilip ýaňky ölüm jezasy berildi. Gurbanguly Berdimuhamedow döwleti agdaryşyň üsti bilen geldi, Nyýazowy öz ýanyndaky topar bilen öldürdi, zahwat etdi, Kanunlary üýtgedip, Atabeç parlamentiň başlygy şol bolmalydy, wagtlaýynça hökümetiň başlygy ýok. Bikanun ýagdaýda konstitusiýanyň üstündäki zadyny, ýaňky konstitusiýanyň aşagyndaky zady, ýaňky howp geňeşi, ýagny howpsuzlyk geňeşini konstitusiýanyň üstünde goýup, şoň rişeniýasyny alyp, konstitusiýany bozup, şo rişeniýa bilen. Konstitusiýany hiç kim bozmaga haky ýok. Şo rişeniýanyň üstünde, ýagny özüni wagtlaýyn hökümetiň ýolbaşçysy edip, özüne falsifikasiýa edip prezidentlik aldy. Ýagny Putiniň buýrugy boýunça Nyýazowy öldürýär, zahwat edýär, saýlaw geçirýär, ýene sesleri ogurlap özüni prezident legalizasiýa edýär. Hemme ýanyndaky ýoldaşlarynam öldürýär. Ýagny nämä salyp öldürýär. Diňe Ýaňky Raşid Meredow galýar, olam Putiniň nökeri şo ýerde Türkmenistany kontrol edýän adam. Hemme zat Türkmenistanyň hökümetinde wise-premýer bolup, birinji wise-premýer bolup oturyp, Türkmenistanda hemme bolup geçýän zatlary doklad dabrowa edip, Türkmenistanyň hökümeti kontrolda. Ine şo ondan daşary iki sany türkmen däl adamam olaram ýaňky Moskwa işläp Türkmenistan doly kontrolda boldy 19 ýyllap. Ine Türkmenistan. Ha kimde biri ýazýar ýaňky hawa Putin ýaňky Russiýa hiç wagt koloniýa bolup görenok. Amerika ýaňky beýleki döwletler bir topar koloniýa döwletler eme geldi. Russiýa 200 ýyldan gowrak Mongola, Mongo, Mongolyň aşagynda boldy, koloniýa boldy. Russiýa 200 ýyldan gowrak Türkmenistany we ýanyndaky döwletleri koloniýa hökmünde saklap gelýär. Şu gün hem biziň garaşsyzlygymyz ýok. Şu gün hem biziň azatlygymyz ýok. O biziň neýtralitet zat ol bir gülkünç zatdyr. Gurbanguly Putinsiz hiç zat edibilenok. Gurbanguly Putin bir zat diýse Gurbanguly böküp edip ýa halkyna satmak aňyrda dursun watany satyp ýör. Biz koloniýada biz azatlygymyzy almaly indi hökümede ynanmaly däl bular mafiýa. Gurbangulyny tutup ýaňky bizem on-on bäş sany jenaýat işi gozgap şoňa pretenziýa etmeli egerde ölüm jezasy bolsa ony ölüme getirmeli. Konstitusiýa seretmeli. Konstitusiýa rugsat berse, onda şony etmeli. Rugsat bermokmy, onda ol 25 ýyl, 30 ýyl, 75 ýyl, 150 ýyl oturmaly. Oň eden jenaýat işleri ummasyz köp. Islendigini alsaň muny ömürlik basyp bolýar. Muň näme ömri galdy? 5 ýyl ömri galdy. 25 ýyllyk basyp bolýar şuny. Şol ýaly jenaýatçy zulum biziň döwletimizi kontrolda saklap, özi we Türkmenistany koloniýa hökmünde Putiniň Russiýanyň koloniýasy hökmünde şertler döredip saklap gelýär. Indi muňa näme diýjek Muhammet aga? Dogry ol, oň üstünde men gürrüň ber. Ýöne men ýaňky zatdan bir bir iki sany zat aýtjak. Özde watandaşlar serediň. Oň karar kabul etýär, sanksiýa girizmeli diýip Saddam Huseýniň garşysyna, soň onsoň üstüne çozmaly etýärler, zor bilen Kuweýtden çykarýarlar, soň onsoň ýetiren zyýanyny tölemeli etýärler Yraga. Soň onsoň halk aç galmar ýanak Saddam Huseýne neft satmaga rugsat berýärler, ýöne deregine iýmit almak üçin, azyk almak üçin. Gözde onuň içinde şu planlaryny ýerine ýetirmeli adamyň özi korrupsioner bolup çykýar. Ýagny bir million dollar wzýatka alýar, näme üçin bir topar zada gözüni ýumsun. Saddam Huseýn şondan on milliard dollar pul gazandy diýýär. Şol üçin watandaşlar aýtjak bolýan zadym şu. Meselen ýaňy koronawirus döwründe bütin dünýä saglyk guramasy Türkmenistana baranda hiç zat diýmäni gaýtýarlar. Ähä şon ýaly haramzadalar. On bir struktura üçden biri demokratik döwletler, galany diktator döwlet. Şoň içinde saýlanýan adamlar da onsoň şu sootnoşeniýede. Şoň içinde korrupsiýa-da bar. Haramzada diktatoryň goýýan adamlaram bar, diktatorlaryň satyn alyp bilýän adamlaram bar. Şol üçin biz diňe olara hat ýazdyk diýip o bilen gutarmaly däl. Olara basyş etmeli. Olara basyş edip bolýar. Olaň ýanyna baryp olary bütin dünýä ýüzlerini açyp türmä basdyrsa-da bolýar. Ol biziň aktiwistleriň işi. Şol üçin onuň alan diýdi diýip oňa neme edip oturmaň. Ýa Guterreş Putin bilen hem elleşýär. Ýogsa Putin bütin dünýä Gagskiý sud şony sud edip çagalary zor bilen öz ýurduna ogurlap gideni üçin türmä basmaly etdiler. A şo bilen şo salamlaşmaly adam däl. Ýöne onuň strukturasy şeýle. Şol üçin Guterreşe bir zat etdirjek bolsak, biz şu wagtlam şony planlaşdyrdyk. Häzir ýakynlykda biz şo tak birinjiden hat alýak, şo bilen duşjak bolýak. Bolmasa onuň öňünde ýatýak palata bilen ta bizi kabul etýänçä. Biz şoňa aýtjak zadymyz näme? Birinjiden-ä Berdimuhamet adam öldürip geldi hökümete, bikanun geldi. Şony doly şolara aýtmak üçin bilýändirem özleri. Ýöne biz şo zady aýtjak gowşup bilmedik diýmesinler soň. Ikinjiden, Türkiýede bir million türkmenistanly gul bolup ýör. Şolar şo taýda şeýle bolmaly däl. Onuň üstün nemesi boýunça, düzgünleri boýunça şolara ýetişiň, delegasiýa ugradyň. Şo taýda hemmesi kanuny işler ýanak ediň. Hak-hukuklar bozulmasyn. Pensiýa meselesini çözüň. Ýurda gidip gelmesini çözüň. Bikanun zor bilen ýurdy Türkmenistana ugratmaklarynyň meselesini çözüň. Çagalaryny okutmaga rugsat beriň. Iş uslowiýasyny beýlekiler bilen deň eder ýanak ediň. Iki, üçünji, Türkiýeden biziň aktiwistlerimizi zor bilen zorlap alyp gidip türmä basdylar. Gizlin alyp gaçdylar. Farhady ogurlap gitdiler. Şulary biz şolara aýtjak hökmänem yzarladyp ýeke-ýeke şo zatlary biler ýanak. Dördünji, Türkmenistanyň türme ýagdaýlaryny. Türmedäki ýagdaýlarda, türmelerde nähili türkmenistanly zejir çekýänini, kösenýänligini. Aç saklanýanlygyny, wurulýanlygyny, sud sistemasy hiç hili adalat ýoklugyny biz şolary şolara dokumentalny hemmesini dokazat edip aýtjak. Kabul etmese biz şo taýdan gaýtjak-da. Biz şoňa hakymyz bar. Biz mejbur ederis olary. Ikinji etjek zadymyz Myrat aga men aýdaýyn-da indi bagyşla. Ýaňky nemetskiý doktor bar Nyýazowyň wraçy. Şoň ofisine bar. Şony mejbury ýagdaýda, mejbury ýagdaýda eden jenaýatyny eger eden bolsa, ýogsa-da açyk aýtsyn, Nyýazow nähili ýagdaýda öldürildi? Näme üçin şoň adyny şu gün Türkmenistanda köçäň adyna goýýarlar? Nä Magtymgula näme degişli ýeri bar oň? Magtymgulyň adyndan oňa neme berýärler? Medal berýärler. Şuny biz geplederis. Biz şuňa ähä planymyz Myrat bilen gepleşdik, oglanlar bilen gepleşdik. Biz hökmän şony etýäk. Bu haramzada hökmän şu Saddam Hüseýiniň asylyşy ýaly asylmaly. Sag boluň Muhammet aga gaty dogry aýdýaňyz menem bir zat belläp geçjek bolýan ýaňky biz makalany görkezende ýaňky materialy görkezende esasy biziň size berjek mesažymyz şul. Döwlet mafiýasy zorlugy we ekstremizmi ösdürýär Türkmenistanda we zorluga ýol açdy. Ýurtda bikanunçylyk möwç alýar we mafiýa döwledi emele gelýär. Adamlar ýurdy terk edip gitmeli bolýar. Diktatoryň guran sistemasy jemgyýetçilik garşydaşlygyň raýat garşydaşlygyny döredýär. Raýat jemgyýetini ýykýar doly. Raýat gurluşyny ýykýar doly. Ähli raýat guramalaryny ýok edýär. Jemgyýetçilik işjeňligi ýykýar. Syýasat bilen baglanyşykly islendik çekişmäni aradan aýyrýar. Raýatlara tebigy däl gylyk-häsiýet ornaşdyrýar. Goşulmaň, kelläňize almaň, diňlemäň, gürleşmäň, öz ýagdaýlaryňyzy özüňiz üçin hasam erbetleşdirersiňiz, hiç ýerde gürlemäň, öz ýagdaýyňy erbetleşdirme, hiç ýere çykmaň, hiç kime ynanmaň, her üçünji adam prowokatordyr, her ikinji adam MHM işgäridir we MHM habar berýän adamsydyr, seresap boluň, özüňize göräň, Aktiwistlere ynanmaň, bulara seretmäň, olar bir watan dönükleri, hiç zada goşulmaň diýip, pikirleri halkyň içinde ýaýradýar. Halka, halka gorka salýar. Ine şu zatlar ýöriteleşdirilen sistema boýunça edilýär. Pikir etmäň, şu güne biz şeýle geldik diýip. Ýok, sistema gurup, şu sistemany bize garşy ulanyp, bize garşy göreşip gelýär şu mafiýa döwleti. Mafiýa hökümeti. Hiç wagt beýle däldi. Şu 33 ýyldan bäri şu mafiýa hökümeti MHM, polis, prokuratura, suddaky işleýän adamlar bilmän ýa bilip şu mafiýa hökümetiniň üstünde oturan diktatorlary diňläp şu zatlary edip halky şu güne saldylar. Gahrymanlarymyzy ýitirdiler, akylly adamlary, intelligensiýany ýok etdiler ýa-da daşyna ýaňky sürgün etdiler. Gitmeli boldular olar. Sähel bir özüni sylaýan, sähel bir adalatly adam Türkmenistanda ýaşap bilinmeýär. Sebäbi Türkmenistanyň içinde demoral, ýagny ahlak taýdan derejäni gaçyryp, diňe ýallakçylyk, diňe ýaňky korrupsiýa edýänler öňe gider ýaly şolaň döwletini ýasap, şolaň ýaňky sistema jemgyýetini ýasap gidip otyrlar. Bize garşy men günbe-de aýdýan, Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow gije gündiz göreşýär. Biz hiç zat edemzok we hemme zat düzeler diýip garaşyp otyrys. Kime garaşýas? Şonuň üçin her kim bir öz kiçijik ädimini etmeli. Hormatly watandaşlar sebäbi biz hereket etmesek hiç zat bolmaýar. Pikir etmäň Myrat Gurbanow edibilýä Muhammet Düýeji edibilýä ýok biz sizsiz hiç zat edibilemzok. Biz size ýetirýäs düşündirýäs siz öňe çyksaňyz biz öňüni alyp gideliň ýöne oturmalyň ýöräliň durmuşymyzy gowulaşdyralyň döwletimizi elimize alalyň. Halk bolup, halk bolup saýlalyň. Kimi saýlasaňyz şony saýlaň. Şol adama eger saýlanan bolsa hormat goýalyň. Olam bir diktator bolup başlasa onam aýralyň. Ýöne ökde, adalatly, ynsaply, salyhatly, sabyrly, halk üçin işlejek adamy öňe saýlalyň. We şol öz toparyny, komandasyny getirsin, beýleki adamlary saýlasyn. Parlamentem aýratyn saýlamaly. Oňa-da arassa adamlar etmeli, sudlaram aýratyn saýlamaly. Olaram aýgyt sazymyzy getirmeli. Şular üç sany hökümet Türkmenistan döwleti Türkmenistan döwletini öňe äkitmeli. Şeýle etmesek geljegimiz ýok. Bular diňe ýaňky nebit gazymyzy satyp ogurlap Türkmenistany çig mal öndürýän döwleti öndürdiler, döretdiler. Ine 33 ýyldan bäri bar gazanan üstünliklerimiz. Azatlygymyz ýitdi, azat hereketler ýitdi. Indi çykjak bolsaňam bir arzuw edýäň şu daşyna çykyp bilsem bolýa gaýdyp geljekkä diýip arzuw edýär adamlar. Hemme zadymyz ýitdi. Iş ýok. Iş bolsa ol işlenip 45 sagat hepdäňde işlän aýlygyňa ýeke özüňi ekläp bolmak. Maşgalaňa gürrüň ýok. Ýa maşençilik etmeli, ýa bikanun hereketler etmeli, ýa bikanun sdelkalar etmeli. Mejbur bolýaň. Alaç ýok. Hökümet edýär, özlerini tussag edenok. Ýene-de biz etsek bizi tussag edýär. Biz lowuşkada, çykmaly şundan. Boldy. Muhammet aga, aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň. Ine şul Saddam mysalynda biz halkymyza sistemany düşündirýäs we bize garşy nähili göreşilýär şuny düşündirýäs. Näme bilen şu gutarýar? Myrat aga, bir toparla ýaňky ekrana gelip bir turta haramzadalar gürrüň etýär diýä, aý bula bilýä hiç zat edenak, men şol üçin ABS-iň ýygnagyna baramak, hiç zat edenak, ýalan sözleýär. Iminli, yzygiderli, gahar-gazaply, güýçli hereket etseň, şulaň hemmesi Senden beterem ylgaýarlar. Ä men şu hakynda bir mysal aýtjak. Men saňa ugratdym. Jemşid Şamer diýip biri bar bir 2005-nji ýyl Irandan gaçyp gelýär Germaniýa, Germaniýada okaýar, kompýuter öwrenýär. Onsoň özleri bir topar döretýärler Amerika gelip Iranyň hökümetine gün bermeliler diýip. Olar indi bir topar bomba goýup göçürýärler, zat etýär, şolaň başlyklary hem Iranyň içine girip, girýär gizlin, o taýda ony öldürýärler. Onsoň bulam ýaňky aýtýanym Jemşidem nämä barýar, şu arap döwletleriniň birine, şu Dubeýe baranda şo taýda muny ogurlap Irana alyp gidýärler. Ommandanmy Irany ogurlap alyp gidýärler. Şony bir gün mundan öňünçä, ýagny 4 gün mundan öňçe Iranda asdylar, öldürdiler. Şoň gyzy, şoň gyzy. Eger bar bolsa wideosyny goý. Hiç bir döwlete gün bermedi. Nähili men kakam Germaniýanyň graždany Iran hökümeti öldürýär, siz hiç çäre göremzok diýip. Ýogsa e, Germaniýa Iran bilen aragatnaşygam bar, söwda aragatnaşygam bar. E, näçe sany Germaniýanyň içinde konsullygy bar e, Iranyň. Düýn şolaň hemmesini ýapdylar. Hemmesini ýapdylar. Indi şu wagt bütin Ýewropada Iranyň posolstwalaryny ýapjak bolýar. Sebäbi bir gyzyň edişi, ozaň yzyndan galdy, halk gollap başladylar. Indi Iranyň e, neme waruženny nemesi bar, e, Staraže rewolýusiýa diýip. Şony terroristik organizasiýa diýip diýä kabul etmeli Ýewropa, Ýewrosoýuz diýip. Şu wagt şoňa dawid edip otyrlar. Ä şu gyz, bir gyz, ejesi, şoň gyzy Gün bermedi. Baryp aýagy bilen depik gabsyna Daşary işler ministrligiň Germaniýanyň içine girýär. Bary nämeden gorkmaly? Etmeli işini etdi. Graždanyň öldüripdir. Näme üçin edeňa? Biziň hem eger öňki oppozisionerlerimiz, eger Baýram Şyhmyradow ýa Hajyýew öz aýal doganyny gorap, şu nemeleň öňünde ýatan bolsalar, şoň aýal doganyny öldüribem bilmeýärdiler. Boris Şyhmyradow türmä-de basyp bilmeýärdiler. Sebäbi dokazatelstwo ýok. Boris Şyhmyradow adam öldürjek boldy diýip. Boris Şyhmyradow dagy parlamentiň öňüne baryp, parlamentiň içine girip, Nyýazowy aýyrjak bolupdyr. Şonuň üçin bular gorkany üçin, ýa bilmeýänligi üçin, ýa bir zat etjek bolmaýanlygy üçin, ýa başdan sowma etmekleri etjek boluşlary üçin Hiç zat edibilenok. Bula dogsan işlänok. Öz ogly, gyzy, ejesi gelip sesini çykarmasa diňe hat ýazanlygy, hat ýazanyň bar o tualet näme işim bar. Şol üçin bulara dawid etmeli. Şol üçin hem biz onuň öňünde gije gündiz ýatarys, Ženewada ýatarys, ýaňky Nyýazowyň hirurg wraçynyň ofisiniň öňünde ýatar, hemmesini jogapkär eder. Men şoňa çagyrýan hemmäňizi. Myrat dagy bilen gepleşdik, planlaşdyrdyk. Şul Berdimuhamediň eden jenaýatlaryny, etýän jenaýatlaryny ýeke-ýeke. Saldyryp, şoňa garşy çäre görler ýaly. Hemmesem mümkin, ä bolma, ä öňümizde dur. Ukrain diplomatlaryň kömek etjek diýdiler. Ine, serediň, şu gyz maşgala kakasyny ogurlap akidip asdylar Eýranda. Indi hemme gurama baryp, hemme ýerde, Fransiýada-da belli. Her kim şuň kommentariýasyny serediň, fransuzlar ýazýar. Hemmesi belli, hemmesi kömek etjek. Ynanyň, ine Eee, gyzy yzynda durdy. Şu wagt bagyşla, ol Güljemalmy biri bar-a bir gyzjagazy öldüripdirler Aşgabatda. Ejesi gije-gündiz çykyş etýär. Hemme ýerde galdyryp başladylar. Ähä, onam biz şu meselä goşjak. Hökmän näme bolanlygyny jikme-jik Berdimuhamet Haramzada otçet berer. Kim şu jenaýata baş goşan bolsalar, hökmän aýdarlar. Aýtmasa gün bermez. Men ejesine-de berekella diýjek. Hakyky eje. Öz çagasyny gorap otyr. Biz e, çaganam goramaly, döwledem goramaly, haklarymyzam goramaly. Şonuň üçin şular ýaly öňe çykýanlary biz gorlamaly. Biziň elementarny solidarnostymyz bolmaly, şolara ýüregimiz awamaly, şolara kömek etmeli. MHM ol bul urjak tutjak bolsa durow bu bendä degme muň gyzyny öldürdiler. Gaýtyp muňa kömek etmeli diýip biz öňe çykmaly şolary gollap. Imsim dur ýaňky amerikans Golliwud kinosyny görýän ýaly ýaňky amerikan görüjiler ýaly dur ykbalymyzam gömülip gidýär. Şonuň üçin Aktiwlaşyň, birek-biriňize kömek ediň, birini tutsalar derrew ýanyna barmaly. Näme tutdyň, näme, näme etdi şul adam saňa? Näme üçin bak gidýäň? Men bilýän näme üçin bak gidýäň, sen ýa puluny aljak şuň, ýa-da şuny heläk etjek. Başga sen ýa konstitusiýany gorap şuny alyp gideňok. Sen diňe şundan bir haýyrlanjak bolýaň ýa-da basyş etjek bolýaň. Başga zat ýok diýip, biz polisiýa, milisiýa, pardon, polisiýa, MHM, prokuratura biz aýdyp durmaly. Biz sebäbi konstitusiýany ýöredibiljek diňe bizdir, halkdyr. Içinde daşynda tapawudy ýok. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar, indi häzir biz aktiw bolmaly. Hereketleri başlamaly, içinde daşynda. Daşyndakylaryň hemmesine çagyrýan. O bir-birini sögüp zat edip neme etmäň. Kaşpirowskiý bilen Rahmanow olar režime işleýän biz ýörite material etdik şolar barada düşündireris. Režime işleýän adamlar olar wagt ýitirmäň. Siz göreşýänler bilen bileje bolup öz haklaryňyzy goraňda öz ýurduňyzy eliňize alyň. Isleýän adamyňyzyň toparyna goşulyň oň tapawudy ýok. Ýöne göreşýänler bilen boluň. Bir zat gazanjak bolsaňyz. Ýöne ol göreşýänler garşy göreşýäniň kanallaryny baryp nemeleri eşdip wagtyňyzy ýitirmäň. Sebäbi ol wagt ýitirimlik bolýar. Şu göreşýänleri gollap, olara motiwasiýa berip, olara bir hereketlerine kömek edip, şul ýaly biz halk bolup çykyp bilýäris. Başga ýol ýokdur oň. Şonuň üçin indi men öz tejribämi aýdaýyn, Muhammet aga. Men OBSE barýan, Senata barýan, bäri Ýewroparlamentde Fransiýanyň Senatyna barýan, gürleşýän, hemme ýerde poddežka bar. Hemme ýerde düşünýärler. Hatlarymyzy berýäs, hökman aýdarys diýip, ýaňky basyşlar edilýär. Eger-de biz barmaýan bolsak, eger-de biziň ýaňky Türkmen News diýdi, beýleki neşirýatlar ýazmaýan bolsa, hatlar goýmaýan bolsa, olaram gatnaşmaýan bolsa, aktiwistler öňe çykmaýan bolsa, protestler bolmasa, onda Halkara guramalar öz-özünden ýaňky nähili basyşlar etsin, hiç zat ýok. Türkmenistan boýunça hiç hili material ýok. Nähili basyşlar etsin? Şu güne çenli basyş edilip gelýär-ä. Şu güne çenli on eýýäm bir dokladlaryny serediň, soňky on-on bäş ýylda diňe zulum, zulum, zulum diýip gidip otyr. Şuňam halk galyp başlasa, halka garşy bular ofitsialny bir zat etse, hökman bütin dünýä galýar. Bütin dünýä jemgyýeti galýar. O ýa OON-da rezolýusiýa bolýar, ýa-da bir döwlediň öňe gidiji döwletler üýşüp, men ýörite gitdim OBSE-de gürleşdim, her gezek baramda gürleşýän, her kimem aýdýar, dawaýte biz golýas, neme ediň, hereket ediň, zulmy aýyrmaly diýip, olar dogry düşünýär hemme zada. Pikir etmäň. Olar gelip öýüňe, Seň watanyňda, seň öýüňde, kwartiraňda, jaýyňda gelip porýadok etmeýärler. Sen etmeli. Ýöne olar sen porýadok edeňde saňa enjam bererler, kömek ederler, pul kömek ederler. Saňa garaz kömek ederler sen halk. Seň üçin şu döwlet guruldy. Seň üçin konstitusiýa edildi. Şu döwlet seň üçin ýaňky saýlanyp adamlar. Saňa hyzmat hyzmat etmek üçin işleýärler. Prezident diýdi, milli lider diýdi, beýleki halka hyzmat etmek üçin işleýärler. Bular näme edýär? Halkdan biz saýlandyk diýip bütin dünýä jar edýärler. Öz ýaňky pasportlaryny görkezýär, ine men prezident, beýleki men milli lider. Hemme ýerde aýnap gürleýärler. Türkmen halkam gepletmän, haklaryny alyp, hiç zat gürletmän, syýasata goşman, ýaňky bulary depgiläp, baýlyklaryny ogurlaýarlar. Bize hyzmat etmeli adamlar slugi naroda bize hasap etmäge aňyrda dursun, tutup-tutup türmä basýarlar. Şu zatlaryň hemmesini Gurbangulyň Nyýazow nähili öldürildi, argumentler bilen, hemme statýalar bilen, hemme konstitusiýanyň, jenaýat kodeksyny getirip, hemme zatlary biz neme edip ýazyp düşündirip, bütin demokratik oppozisiýa girýän guramalaryň adyndan gol çekip ýazyp, hem Senata, hem OON-a, hem Ýewroparlament, hemme ýere tabşyryp, protestler edip biz ellerine bereris. We dernek ediň diýip biz haýyş dernek ediň diýip biz haýyş ederis. Şul epizody derňäň, Gurbangulyny jogapkärçilige çagyrmaly, bul adamy öldürip, ýagny deýstwuşi prezidenti öldürip, zahwat edip Türkmenistany basyp aldy, ine subutnamasy diýip biz talap ederis. Ine hormatly watandaşlar biz size Saddam Huseýniň ýagdaýyny düşündirdik we demokratik oppozisiýasynyň geljek ädimlerini bir bölegini aýtdyk. Ine şul ädimler ediler diýip. Näme onda Muhammet aga şunuň bilen efiri gutaralmy? Bolýa, sag boluň watandaşlar. Sag bol Myrat aga. Onda men çykýan häzir. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Size hemmäňize birinji bilen jan saglygy arzuw edýäris we bütin wagt azat, arkaýyn, asuda öz döwletiňizde begenip, guwanyp, agtyklaryňyz, çowluklaryňyz, döwletiňiz guwanyp ýaşamagyňyzy arzuw edýärin. Hoş sag boluň!